Näme? Be. Tagamlar-a gowy eken. Bahalary nähilikä? Bahasy arzan eken. Arkaçdaky Milano pizza bar-a, şoň naharlary. Tagamlaram daş, söz ýok. Başga-da naharlar kän. Ertide bir günde geläýer, çaga pul geçsin. Ondan arkaýyn iýip içeris bolýar. Walla. Tagamy full. Oglanlar öwdi, menem geldim. Hoş bolsun. Hawa, sag bol.